Prezidentin oğlu Serdar Berdimuhammedowyň ýol başçylyk edýän welaýaty ilkinji bolup paýta planyny doldy. Ahal welaýaty paýta plan borçnamasyny ilkinji bolup ýerine ýetirdi. Bu barada Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligi habar berýär. Döwlet telewizionyasy 4-nji noýabrda prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň geçiren video şekilli iş maslahatyny Ahal welaýatynyň häkimi Serdar Berdimuhammedowyň welaýat boýunça ýygynalan paýta hasyly barada prezidente beren hasabatyny görkezdi. Hormatly prezidentimiz, Ahal welaýatynyň paýtaçy Babaday hanlar tarapyndan agaltynyň 207 000 tonnadan gowragyny watan harmanyna tasarlap bulurda bellenen şertnamanyň borçnamanyň üstünlükli berja edilen baradaky hoş habarymyzy kabul etmeňizi. Beýleki tarapdan 31-nji oktýabrda Azatlyk radiosynyň hökümete ýakyn çeşmesi bu ýyl ýurt boýunça paýta plan borçnamasyny doly ýerine ýetirmegiň gumanadygyny, ýurdun paýta meýdanlaryna hasyl ýetmezçiligi bilen baglylykda oba hojalyk we daşky gurşawy gorumak ministrligine howsala ýagdaýynyň dowam edýändigini habar berdi. Şeýle-de onamda Çeşme ahal welaýatynyň plan borçnamasyny ähli mümkinçiliklerden peýdalanyp dolmak boýunça değişli resmilere görkezme berilendigini notady. TDH ahal welaýatynyň plan borçnamasyny dolanlygy barada çap eden soňky habaryny welaýatyň paýtaçy kärençileriniň döwlet tarapyndan döredilýän oňun şertlerden peýdalanyp şertnamany ýerine ýetirendigine ünf çekýär. Oktýabryň aýaklaryny Türkmen Nokot News neşri ahal we mar welaýatlarynyň ekin meýdanlaryndan 20-nji oktýabr üçin ýygynalan paýtanyň olaryň döwleti tapşyrmaly plan borçnamasynyň bary ýogy 40%-inden gowrakdygyny habar berdi. Ahal welaýatynyň paýta planyny ilkinjilik bilen dolmak boýunça ýokary derejeli oba hojalyk resmilerine hemde welaýat häkimlerine baryp awgustyň ortalaryna tapşyryk berildi. Türkmenistanyň kronikasy ýurt içindäki habarçylaryna salgylanyp 15-nji awgustda Türkmenistanyň oba hojalyk we daşky gurşawy gorumak ministrligine geçirilen ýoňakda oba hojalyk ministri Mawtumuly Bayram Durduýewiň ahal welaýatynyň paýta planyny beýleki welaýatlardan öňüňçe dolmaga ýardam bermek boýunça ähli welaýat häkimlerine tapşyryk berendigini habar berdi. Munyň ýa-da awgustyň aýagyndan başlap beýleki regionlaryň ýaşaýjylarynyň ahal welaýatynyň paýta meýdanlaryna ýygyma çekilýändigi barada ýyly-ýyly habarlar gowuşup başlady. Ahal welaýatynyň häkimi 37 ýaşly Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýeketäk ogludyr.